Ýer dara. Bas aşak. Kelte ýetmedi. Ýetme kelte. Ýetmedi özüme gerek. Özüme gerek. Çepbal bir almasa uracak ol. Tavada olacak. Ulan! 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 Işan mesele däl da işandan baýrak. Erti görüşersin. Ho ho ho. Göde göde. İl il il. Eýtme eýtme. Goý bile. Muhammed öňden beri sen oğlunu. Oh, hello! Ay goýur goýur magdym. Ay magdym bir goýur. Ay magdym. Magdym göreşdir bir gezek. Ay göreşdirmelidir mi? Ay göreşdir aylap. Bar Muhammed bir göreşsin. Golun aydı gıdır göz. Ay talaban magdym. Yok o deň däldi. Bir gezek göreşdir magdym. Yok yok Masum gerek Nişan gel o gerek diyor. gel. Yok. Nur görüş Nur destan görüşün. Oy. Yanlıştı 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 yanlıştı. Yanlıştı diminme diminme diyeyim diminme desene. Diminme Fatih bayrak diş. Ay Nurla Nasıl Muhan çat yedi çıkar. Arslan! Ay Arslan! aka. Arslan! Ay tadın otur. Mengelen mengelen. Yurda minne, Arslan var vurma da Arslan. Yur yere, baza vur, baza. Arslan göreşi Arslan. Ay ö deň görüşsün todal koysana ýaş oglan. Näet berýär be? Arslan görüşdir o. Ana şeýtdirmek beýtdir bu. Ö deň bilen görüşdir koysana adam. Näet berýär? Gel görüşme tufam diýsem otuň aw ya barbal gaýtma berýär. Babana. Hadi bakalım. Bela Ne? Alýanmy? Ye badaklajak diýip ýalňyşdym. Koy bilen. Yıkadı yani. Yani yok o pehlivan olan biri yıkılmalı. Yani yok. Şimdiki de yıkardım. Aynı balık. Amin. Var bunun biraz kaldı. Onu göreceğim bunu. Ben burada sürü mı lan? Nerede sürme? Bacını. Nur gel Nur. Ne telefon? Nur ver Ya kuvanın adamını uğraştırma. Destan Suha görüşün. Görüş. Ya yekele. Ben vakta boldu bulan. Agora Ay men beýle açtım, bile beýle. Eyvallah. Gel konuşman galı oğlum da gelmiyor. Ana şu anırda.